Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdys. Baqy tarap yurdumyzda qeýçe haberler we habarlary tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şuun hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başçylygynyň ykdysadyýet we maliýe toplumyna gödäwçilik edýän ornmatyrynyň hemde maliýe we ykdysadyýet ministriniň hemde bank düzümleriniň ýol başlarynyň gatnaşmagyny iş masagyna geçirdi. İş masagynyň gün tertibine ýurdumyzyň bank ulgamynyň işini mundan beýle kämilleşdirmek bilen baglanşykly möhüm meseleler gerdeldi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň ykdysadyýet we maliýe toplumynyň düzümleriniň ýol başlary bilen bir ulgamy ösdürmegiň möhüm ugurlaryny hemde ýöňde durýan wezipeleri ýerine ýetirmekde ähmiýet berilmeli meseleleri ara alyp maslahat açdy. Döwlet başçylarymyz ykdysat toplumy mundan meýlek ösdürmegiň meseleleri barada aýdyp, ýakynda ýurdumyzda möhüm syýasy waka bolan Milli Geňeşiň halk maslahatynyň nowatdan daşar mejlisiniň geçirjekdigini, onu ýurdumyzda geljekki tapgyrda durmuş ykdysatda ösdürmegiň maksatnamasynyň wezipeleriniň ara alynyp maslahatlaşyljakdygyny bellädi. Hormatly prezidentimiz bir maksatnamada geljek 30 ýylyň dowamyna ýurdumyzda syýasy, ykdysady, durmuş we miden taýdan ýokary depkinler bilen ösdürmek hemde milli garaşdyrlygymyzyň we beýtaraplygymyzyň esaslaryny mundan meýlekde berkitmek üçin zerur çäreler göz tutulmalygyna ünsjekdi. Milli liderimiziň belleşýäli mehriban watanymyzda garaşdyrlyk ýyllar içinde ägir türlü işler bitirildi. Şunun bilen baglanykda 2022-nji, 2050-nji ýyllarda döwletimizi ösdürmek boýunça möhüm ugurlar ketgitlener. Şeýlekem hormatly prezidentimiz şu ýyllarda ýurdumyzyň ykdysadyýet maliýe ulgamyny ösdürmegiň hemde bu wagtda bar bolan meseleleri çözmegiň ugurlaryna garamak üçin ykdysat toplumyň işgärleri bilen möhüm meseleler barada pikir alşmagyň wajypdygyny aýtdy we toplumyň ýol başlarynyň hatabatlaryny diňledi. İlki bilen Ministrler Kabinetiniň başçylygynyň ornmatary Berdimuhammedow hormatly prezidentimiziň taýşagyna laýyklykda halk maslahatynyň nowatdan daşar mejlisinde hödürlemek maksady bilen bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy Türkmenistany 2022-nji 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysatdaýdan ösdürmegiň milli maksatnamasynyň taslamasy boýunça degişli ministrlikler, budoklaryň dorunuş idaralary, vilayetleriň we Aşgabat şäheriniň häkimlikleri bilen birlikde işleriň geçirilendigini we bu taslamany taýýarlamagyň jemleýici tapgyrda alınıp barlaýanyny hatabat berdi. Bellenşäli ýurdumyzyň ilatynyň ýaşaýyş turmuş derejesi ýerderli ýokalanja. Döwlet derejesine edilýän ýerderli tagyllalaryň netijesinde ýurdumyzyň maliýe ykdysady ýagdaýynyň durunuklygy üpçün edilýär. Bu bolsa ykdysadyýetimiz üçin möhüm bolan 20 çörül taslamalaryň amala aşyrylmagyna giň ýol açýar. Hormatly prezidentimiz iş maslahatynyň başçylygyna Tewda ykdysady, ilm tehnika we medeni hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki türkmen tatar iş toparynyň türkmen böleginiň düzümli tasdiklamak hakyndaky degişli karary gol çekdi. Hemde karardan gelip çykan wezipeler bilen baglanşykly vice-premiere anyk tawşyklar berdi. İş maslahatynyň başyna soňra Maliýe we Ykdysadyýet ministri Serdarow ýolbaşyk edýän düzümlerini arnyp bolýan işleriň ýagdaýy, ykdysadyýetimizi ösdürmäge gönükdirilen maýy goýumlarynyň meçellerini artdyrmak boýunça döwlet başçylarymyzyň ulal beren tawşyklarynyň ýerine ýetirişi barada hatabat berdi. Şeýlekem o milli maksatnamasyndan gelip çykan wezipeleriň üstünlikli amala aşyrylmagy ugruna döwlet tarapyndan zerur gollawlaryň berilýäni barada aýdyldy. Soňra Merkezi Bankyň başlygy Meşýekow geçen ýylda alınıp bolan işleriň netijeleri hemde 2022-nji ýylda meýilleşdirilen çäreler barada hatabat berdi. Şeýlekem bank idaralarynyň işini häzirki döwrüň ýagdaýyna görä kämilleşdirmek, oňa dünýäniň özen tejribesini sanyl ulgamy ornaşdyrmak boýunça döwlet başçylarymyzyň ulal beren tawşyklarynyň ýerine ýetirişi barada hatabat berdi. Bellenşäli döwletimiziň bank idaralaryna halkara hyzmatdaşlygyny işeňleşdirmek, ýurdumyz we halkymyz üçin ähmiýetli taslamалary maliýeleşdirmek boýunça maksatnamalaryň işleri alınıp barlýar. Şeýlekem iş maslahatynyň dowamyna ýurdumyzyň bank idaralarynyň ýol başlarynyň häzirki döwürde ýöňde durýan wezipeler ýerine ýetirmek ugruna geçirýän işleri bank düzümine häzirki zamanyň özen tejribesini ornaşdyrmak boýunça ýaýdanlandyrylan giň göçerli özgertmeler baradaky hatabatlar diňlenildi. Häzir ýurdumyzda döwrewap tehnikalar we iň täze tehnologiýalary peýdalanmagyň, ykdysadyýetyň ähli pudoklaryny sanylaşdyrmagyň, innowasiýon öňümçük düzümlerini döretmegiň, döwletimiziň dünýä ykdysady ulgamyna goşulmagyny çuňlaşdyrmagyň, halkara hyzmatdaşlygyny geňeltmegiň hemde maýy goýma işini işeňleşdirmegiň esasyna uzak meşguliyetli geljek üçin durunukly üçin berik binýadyny kemale getirmäge niýetlenen özgertmeleriň geçirilýäni bellenildi. Şunun bilen baglanykda ýurdumyzyň ykdysady üçin durunuklygy we serişde mümkinçiligi hemde ýurdumyzda ösdürmegiň ileri türýän ugurlaryna köp mukdarda gönükdirilýän maýy goýumlaryň meçelleriniň artdyrylýany barada hatabatlarda beýan edildi. Bu bolsa ýurdumyzyň ykdysady ösüşiniň möhüm görkezçisi bolup durýar.
Şol bir wagtyň özünde hormatly prezidentimiziň taşygyna laýyklykda ykdysady durnuklygy ýötüşi üçin etmek üçin berүү çäreleriň amala aşyrylmagy, buýdaklar tarapyndan maliýe terişleriniň netijeli ulanýşy bilen baglanyşykly meseleler iýligderli güýdükçülükde saklanýar. Munyň özi maliýe terişleriniň erejeli ulanmagy bilen bir gatarda maýy goýumlarynyň maksatnamalyň esasy gönükdirilmeginiň baş şertini emele getirýär. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler, milli ykdysatymyzyň ýekli puýdaklarynyň maliýe ykdysady ýagdaýyny, öýrençi kuwatlyklarynyň ulanýşyny ýerderli seljermek, şeýlekem durmuş ulgamyna gönükdirilýän maýy goýum terişleriniň mukdaryny kesgitlenen möçberde üpçün etmek meseleläriniň wajypdygyny bellädi. Bu babatda degişi ýol başlara anyk tawşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz dünýäde emele gelen çylşyrly ýagdaýlara garamazdan ýurdumyzyň makro ykdysady görkezijleriniň häzirki döwrüň taraplaryna laýyk derejede saklanýanyny bellädi. Munyň özi çoňur oýlanjykly büdjet salgy syýasatynyň oňy netije berýäniniň aýdyň beýanydyr. Bu ýurda üstünlikli durumça geçirilýän özgertmeleriň netijesinde uly ösüşler gadanlýar. Döwlet başçylygymyz bular barada aýtmak bilen ýurdumyzyň ykdysadyýet maliýe toplamynyň işini kämilleşdirmek, oňa häzirki zamanyň ösen tejribesini ornaşdyrmak meselelerine mühim ähmiýet berilmeligini bellädi. Bu babatda anyk tawşyklar berdi. Hormatly prezidentime de häzirki döwürde ýurdumyzda jemi içerki önümiň ösüş tepkinleriniň durnukly ýagdaýda saklanýanyny, özleşdirilýän düýpli maýy goýumlarynyň agrymly böleginiň halkymyzyň durmuş üçinçiligine gönükdirilmeginiň mühim wezipe hökümine kesgitlenenini bellädi. We bu ýurda arnyp bolýan işleri häzirki döwrüň tarapyna laýyk derejede dowam etmegi tapşyrdy. Döwlet başçylygymyz ýurdumyzda ykdysady ösüşi durnukly derejede saklamakda, ilatyň durmuş goraglygyny ýoklandyrmakda banyk edaralaryna mühim ornuň degişdigini bellädi. Şunun bilen baglykda hormatly prezidentimiz bu ýurda alınıp bolýan işleriň häzirki zamanyň ösen tejribesine we alman gadanlaryna laýyk gelmelidigini bellädi. Hormatly prezidentimiz bu ýurda bar bolan mümkinçilikleriň ýurdumyzyň taýdaşykly ösüşine, halkymyzyň durmuş derejesiniň ýoklandyrylmagyna gönükdirilmeligini aýdyp, bu ýurda degişli görkezmeler berdi. Hormatly prezidentimiz häzirki döwürde esasy halkara maliýe idaralarynyň berýän maglumatlaryna görä, dünýä ykdysadynyň kim-kimden ösüş ýoluna düşýänini bellädi. Döwlet başçylygymyzyň belleşýäli ýurdumyzda ykdysady ösüşiň ýeterlik derejede ýokary we durnukly bolmagy öpçün edilýär. Bu görkeji geçen ýylyň netijeleri boýunça 6,12 götürümden ibaret boldy. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli ýurdumyzda maliýe we durmuş taýdan durnuklygyň saklanmagy netijesinde durmuş ulgamy anyk aýdylanyna bolsa ilaty durmuş taýdan goramak işiň ösürilýär. Hemde bilim we saglyk goraş ulgamlaryna özgertmeler dowam edýär. Ýurdumyzyň senaga syýasaty boýunça daşy ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan öňümleri özümizde öndürmek, beýleki döwletlere berilýän öňümleriň möçberlerini artdyrmak boýunça netijeli işler alınıp barlýar. Döwlet başçylygymyz bu işleriň ykdysatymyzyň köp buýdaklarynyň bäsişi okyply bolmagyny gollamagy we daşary söwda amallaryny diversifikasiýa bilen geçirmäge mümkinçilik berýänini aýtdy. Hormatly prezidentime de giňerimli sewit we milli maýy goýum tassamalaryny amala aşyrmagyň hemde ykdysatymyzyň dürli puýdaklaryna özgertmeler geçirmegiň dowam edýänini bellädi. Şeýlekem milli liderimiz maliýe, talgyt büdjet, pul garz, daşary ykdysadyýet, nyrk syýasaty boýunça özgertmeleriň amala aşyrylýanyny aýtdy. Hormatly prezidentime de ýurdumyzyň ykdysadyýet maliýe toplamynyň düzümleriniň ýöňüne durýan anyk wezipelerine üns çekmek bilen puluň hemişe kadary hereket etmeligini bellädi. Şoňa görä de häzirki wagtda Merkezi bankyň we tutuş bank ulgamynyň esasy wezipesi ykdysatymyzda puluň möçberini kadary saklamak, deň agrymlylygy, taýdaşygy üpçün etmek bolup, bu urdaky ýagdaýlara hemişelik gözegçilik etmekden ibaretdir. Şeýlekem ýurdumyzyň garz pul syýasatyna seredilmelidir. Maliýe terişlerini durandyrmak kämilleşdirilmelidir. Ykdysadyýetimize gönükdirilýän garz terişleriniň netijeli ulanmagyny üpçün etmelidir we ýoklandyrmalydyr diýip döwlet başçylygy bellädi. Hormatly prezidentimiz milli pulumyzyň satyn alyjylyk okuyumy berkitmek, ýurdumyzyň tenagat innovasiýa taýdan ösüşini gollamak, Türkmenistanyň pul garz syýasatynyň esasy maksady bolmagyna üns çekip, ykdysatymyzyň iri puýdaklarynyň şol sanyna ileri türýän ugurlarynyň terişleri bilen ýeterlik möçberde üpçün edilmeligini aýtdy. Döwlet başçylygymyz ýurdumyzda maýy goýum işçiligini ýoklandyrmak üçin kiçik we orta kärhanalaryň amala aşýan tassamalaryny maliýeleşdirmegi dowam etmegiň zerurdygyna üns çekdi. Şunun bilen baglykda halkara maliýe idaralary, aýratynda halkara pul gannasy, bütün dünýä bank toplamy, Aziýanyň ösüş banky we beýleki maliýe idaralary bilen işçiň hyzmatdaşlyk edilmelidir. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli Türkmenistanyň bank ulgamyna kabul edilen döwlet maksatnamalary boýunça gözüňde tutulan çäreleriň amala aşyrylmagyna gözegçilik edilmelidir we bu işler utgaşdyrylmalydyr.
Milli liderimiz Türkmenistany 2022-2050 ýyllarda ösdürmegiň hereket edýän strategiýasyna ilat edilýän sanly bank hyzmatlarynyň helini we gerimini ýokarlandyrmagyň gödüňde tuturmalygyny aýtdy. Hormat prezidentimiz şu ýyl ýurdumyzyň ykdysady kuwatyny mundan meýlekde berkitmek, ýokary depkinler bilen ykdysady we durmuş ösüşini üpçün etmek boýunça degişli çäreleriň görülmelidigini belläp, büdjetiň girdejlerini mundan meýlekde artdyrmak hemde ykdysadymyzda bazar gatnaşyklaryny ösdürmek babatda derul işleriň geçirilmelidigine ünsçekdi. Döwlet başlarymyz halk maslahatynyň şu ýylyň fevral aýyna geçiriljek Nowatdan daşary mejlisine gowut taýýarlyk görülmelidigini aýratyn bellädi. Milli liderimiz garaşdy döwletimizi ýakyn 30 ýylda ösdürmegiň esasy urlaryny ketgitlemek üçin bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçynyň Türkmenistany 2020-2050 ýyllarda durmuş ykdysadyny ösdürmegiň milli maksatnamasynyň utornukly taslamasyny işläp taýýarlamagyň zerurdygyny belläp, bu babatda degişli ýol başlara anyk taşyklar berdi. Hormat prezidentimiz iş maslahatyny ejemläp, ýurdumyzda ösdürmegiň täze maksatnamalarynyň bize jemi içerki önümiň möçlerini düýpli artdyrmak we adamlaryň hal ýagdaýyny we ýaşaş durmuş derejesiniň ýerini ýokarlandyrmagy gazanmak ýaly wezipeler çözmäge mümkinçilik berjekdigini aýtmak bilen maslahata gatnaşlara ýöňde durýan wezipeler çözmekde üstünlikleri arzuw etdi. Şeýlede şuwun hormat prezidentimiz Gurban Guly Berdimuhammedow ýurdumyzyň maliýe ykdysadyýet we neft-gaz toplumynyň ýolbaşçylarynyň gatnaşmagyny iş maslahatyna geçirdi. Onu 2022-nji ýylda tutuş ýurdumyz boýunça garaşdy döwletimizi ykdysadyň mundan beýlegim ösdürmek babatda öňde durýan wezipeler aral maslahatlaşyldy. We sebitleri döwrüň talaplaryna görä ösdürmegiň halkymyzyň hal ýagdaýyny mundan beýlegim gowlandyrmagyň meselelerini garaldy. Hormatly ykdysadyýet we neft-gaz toplumynyň ýolbaşçylary. Şoň söz bilen bundan meýlekde işlemeli, otgoşdurmak üçin iş maslahatyny geçirýär. Hormat prezidentimiz iş maslahatynyň gün tertibine geçip, ýurdumyzyň neft-gaz toplumyny 2019-2025 ýyllarda ösdürmegiň kabul edilen maksatnamalaryny maliýeleşdirmek, neft-gaz pudugyny sanyl gomy ornaşdyrmak we özgertmeler geçirmek üçin gönükdirilýän maýa goýum serişleriniň möçürleri baradaky hatabatlar dinledi. Ilki bilen Türkmen Geologiýa Döwlet Korporasiýasynyň başlygy Roziýew korporasiýanyň hünärmenleriniň täze ýataklary gözlemek we olary özleşdirmegiň hasabyna tebii gazyň çykarylýan möçürlerini artdyrmak boýunça alınıp barýan geologiýa gözleg işleriniň netijeleri barada hatabat berdi. Bellenşäli demirgazyk derwüş günörtü mary meýdançalaryna malay gaz känine degişli seismiki barlyk işlerini geçirmek, gazyň we kondensatyň gorlaryny artdyrmagyň gözleg barlyk maksady bilen çuň guýlary buragulamagyň meýilnamasyna laýyklykda gözleg guýlarynyň gazyw işlerine başlamak hemde bu meýdançalarda gazyň gorlaryny anyklamak işleri gödüňde tutulýar. Hormat prezidentimiz hatabat dinläp, häzirki döwürde Türkmen Geologiýa Döwlet Korporasiýasynda alınıp barýan seismiki barlyk we gözleg işleriniň neft-gaz toplumynyň ölümçi kuwatlyklaryny artdyrmakda, täze känleri ýüze çykarmakda we olary tenagat taýdan özleşdirmekde aýratyn ähmiýetligini belledi we bu gurda alınıp barýan işleri ilmi esasda ösdürmegi tapşyrdy. Soňra döwlet ministri Türkmengaz döwlet konserniň başlygy Amanow 2022-2023 ýyllarda tebii gazyň gorlaryny we çykarylmaly möçürlerini artdyrmak boýunça döwlet başlarymyzyň ulul beren tapşyryklaryny ýerine getirmek maksady bilen ýurdumyzyň dürli künjeklerini bir näçe gaz känlerini ulanç baha beriş guýlarynyň gazylyp känleri ulança girdirmek, şeýlekem ulanç guýlaryny dol kuwatlygyna işletmek arkaly tebii gazyň alynýan möçürlerini artdyrmak boýunça ýerine getirilýän işler barada hatabat berdi. Hormat prezidentimiz hatabat dinläp, ýurdumyzyň gaz senagatyny mundan meýlekde ösdürmegiň, onuň önümçi kuwatlyklaryny artdyrmagyň döwletimiziň energetika siýasatynyň ileri turýan ugurlarynyň biri bolup durýanyny bellädi. Şoňla baglykda goşmaça gaz känlerini ulança girdirmek, şeýillikde içerki sarpejleri dolu üpsün etmek we tebii gaz abatda ýurdumyzyň eksport mümkinçiliklerini artdyrmak meselelerine mühim ähmiýet berilmelidir. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Abdurrahmanow halkyň arkadaky zamanaty ýylynyň ilkinji günlerini ýurdumyzda tebii gazyň hemde neftiň çykarylýan möçürlerini artdyrmak, neft-gaz ýataklaryny özleşdirmek, täze ýüze çykarylan meýdançalarda bu işlerini geçirmek işleriniň hormatly prezidentimiziň taşsygyna laýyklykda baty depkinler bilen dowam edýänligi barada hatabat berdi. Şol buratyň özünde ýurdumyzyň ýalňyş energetika toplumynyň ähli düzümleriniň maddi enjamlaryň binýady berkidilýär.
Bu doklar üçin zerur bolan ýokary hünärli işgärleriň taýýarlanmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, soňky ýyllarda ýurdumyzyň ýalňyş energetika toplumyna, halkara hyzmatdaşlygyna aýratyn üns berilýänini aýtdy. Şonuň bilen baglykda bu ulgamyň öňümçi kuwatlyklary we eksport mümkinçilikleri ýerderli golanýar. Munyň özi milli ykdysadymyzyň kuwatlanmagyna bolşýaly, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýokarlanmagyna möhüm orun eýilýär diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Hemde bu urda amala aşylýan işleri döwrüň taramda laýyk derejede ilmi esasy ösürmek babatda vice-premiere anyk görkezmeler berdi. Soňra Türkmenmaçy Paýdarlar Täzeçilik Bankynyň müdiriýetiniň başlygy Juma Glejew ýurdumyzyň ýalňyş energetika toplumynyň düzümleriniň işini mali taýdan gollamak, olary gönükdirilýän maýy goýum serişleriniň müçerlerini artdyrmak boýunça döwlet başçylygymyzyň beren tawşyklarını ýerine ýetirmek ornuna amala aşylýan işler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, milli ykdysadymyzyň ähli gorlarynyň şol sanyna ýalňyş energetika toplumynyň düzümleriniň işiniň ösdürmegine, olary zerur gollawlaryň berilmegine döwlet tarapyndan ýygyderli arada edilýänini aýtdy. Aýratynda neft gaz pudugyna maýy goýumlaryň gönükdirilmegi, maliýet terişleriniň netijeli ulanylmagy ykdysadymyzyň bu pudugynyň taýyşly ösüşine oňyn ýardam berer. Soňra Merkezi Bankyň başlygy Müşýekow neft gaz toplumyny maliýeleşdirmek meselelerini hasy kämilleşdirmek we bu urda ýöňde durýan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek boýunça alınıp barýan giň göçerli işler barada hatabat berdi. Şonda ýurdumyzyň neft gaz pudugynyň işini häzirki zamanyň bütün taraplaryna laýyk derejede kämilleşdirmek meselelerine aýratyn üns berilýär. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzyň banklarynyň neft gaz toplumyny maliýeleşdirmek boýunça alyp barýan işleriniň ykdysadymyz üçin ähmiýetlidigini bellemek bilen bu wagtda ýöňde durýan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek wajypdygyna üns çekdi. Ýurdumyzyň neft gaz toplumyny 2019-2025 ýyllarda ösdürmegiň kabul edilen maksatnamalaryny maliýeleşdirmek üçin döwlet tarapyndan zerur gollawlar berilýär. Hormatly prezidentime de milli ykdysadymyzda aýratynda neft gaz pudugyna täzeçil tehnologiýalar ornaşdyrmak we bu urda giň göçerli özgertmeler maksatnamasyny amala aşyrmak meselelerine möhüm ähmiýet berilmeligini belläp, bu wagtda Merkezi Bankyň başlygyna bir näçe taşyklar berdi. Döwlet başçylygymyz Türkmen Gaz döwlet konserniniň Türkmen TV gazyna islegleriň artýanlygyna hem işe gödäwçilik etmeligini, TV gazy çykarmak boýunça ýakyn we uzak ýyllar üçin alınıp barmaly işleriň beýnamasyny şoňa görä düzmelidigini belledi. Ýurdumyzyň sarpejleriniň TV gazy bolan talaplary doly üpjünedilmeliler. Türkmen TV gazyny daşarky wagtlara iýermek boýunça şertnamalaryň borçnamalar doly ýerine getirilmeliler. Hormatly prezidentimiz TV gazy baý ýerasy gatlaklary barlamagyň we anyklamagyň, TV gazy baý çäkleri giňeltmegiň we olaryň gazdan üpjünçlik ýagdaýyna baha bermek üçin ýürüýte seismik gözleg işlerini geçirmegiň, ýurdumyzyň ulewadrot gorlary baradaky maglumatlary ýerderli täzeläp durmagyň zerurdygyna üns çekdi. Döwlet başçylygymyz neftli we gazy täze ýataklary köpeltmegiň hemde öýleşdirmegiň atabyna TV gazyň çykarylýan möçerlerini artdyrmak boýunça çäreleriň beýnamasyna ýöňde goýulan wezipeleriň ýakyn ýyllarda üstünlikli ýerine getirilejekdigini anan bildirdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Berdimuhammedow döwlet başçylygyndan garamagyna neft gaz pudugyny mundan meýlekde ösdürmek maksady bilen Türkmen Gaz döwlet konsernine we Türkmen Geologiýa döwlet korporasiýasyna mali gollawyny bermek bilen baglanyşly işinip taýýarlanan kararlaryň taslamasyny ödürledi. Hormatly prezidentimiz iş maslahatyna gatnaşyp ýüzlenip şeýle diýdi. Hormatly ýol başçylar. Neft gaz toplumynyň ýurdumyň ykdysadyety üçin möhümdigini göz öňünde tutup hem de bunun beýlekdemi pudoy ösürmek maksady bilen men Türkmen Gaz döwlet konserni 159 milyon 530 min 900 manat meşhurdy we Türkmen Geologiýa döwlet korporasiýasyna 75 milyon manat meşhurdy. Maýy goýum serişlerini bermek barada karara geldim. Yani ben döwletiň bir hem kar serişlerini diňe öz ykdysadyň kuwatyny artdyrmak üçin bölüp berýär. Bu bolsa garaşy döwletiň maliýe taýdan kuwatlyny barham ýetýän ykdysadyň hem şonça mukdarda hem serişleriň gönükdirmäge mümkinçiligini ýetirlik bardygyny aýdan görkezýär. Hormatly
Adamlar häzir men bir niýetkä puwdugyny, maýy goýum teýişlerini bermek barada hem kararlara gol çekjek. Hormatly adamlar, bugünkü kabul edilen kararlar gelecekte vatanymyza, yurdumyza bähbit getirdi. Men näsin geriýeňiz hem bir jan sağlygy, rowaş, hem alyp baranýyşyňyz hem ulusynlyklary arzu edýär. Sağ olun. Häzir bolsa Türkmenistan prezidentiniň gol çeken resmi namalary bilen tanış edýäs. Ýurdumyzyň neft-gaz puwdugynyň öňünde goýulan wezipler üstünlük durmuşy geçirmek hemde tebii gazyny çykarlayan möçberini artdyrmak boýunça gözüňde tutulan işleriň öz wagtyny amala aşyrmagyny üpçün etmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama laýyklykda Türkmenistanyň Merkezi Bankyna, Türkmenmaşy Paýdarlar Täjirçilik Bankyna, Türkmengaz döwlet konsernine neft-gaz ýataklaryny gözlemeň we özleşdirmeň hasabyna tebii gazyny çykarlayan möçberini artdyrmak boýunça gözüňde tutulan işleri maliýeleşdirmek maksady bilen degişli möçberdäki kar serişlerini bölüp bermek tapşyryldy. Ýurdumyzyň neft-gaz puwdugynyň öňünde goýulan wezipler üstünlükli durmuşy geçirmek, hemde tebii gazyny çykarlayan möçberini artdyrmak boýunça gözüňde tutulan işleriň öz wagtyny amala aşyrmagyny üpçün etmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama laýyklykda Türkmenistanyň Merkezi Bankyna, Türkmenmaşy Paýdarlar Täjirçilik Bankyna, Türkmen Geologiýa Döwlet Korporasiýasyna neft-gaz ýataklaryny gözlemeň we özleşdirmeň hasabyna tebii gazyny çykarlayan möçberini artdyrmak boýunça gözüňde tutulan işleri maliýeleşdirmek maksady bilen degişli möçberdäki kar serişlerini bölüp bermek tapşyryldy. Türkmenistanyň we Tatarstan Respublikasynyň Russiýa Federasiýasy arasynda hyzmatdaşlygyndan beýlegim ösdürmek, şeýle-de sewda ykdysady, ilim tehnik we medeni hyzmatdaşlyk hakynda Türkmenistan hökümeti bilen Tatarstan Respublikasynyň Russiýa Federasiýasy hökümetiniň arasynda alalaşygy amala aşyrmak maksady bilen Türkmenistan prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama laýyklykda sewda ykdysady, ilim tehnik we medeni hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki Türkmen Tatar iş toparynyň Türkmen böleginiň düzümi tasdiklandy. Indi bolsa hormatly prezidentimiň garaşdyry hemişelik bir tarap Türkmenistanyň harby hukuk goraýjy idaralarynyň harby gullukçylaryny we işgärlerini iýeren gutlawy bilen tanış edýäs. Hormatly watan goraýjylary, sizi halkyň arkadaly zamanasylynyň ilkinji günlerine bellenýän watan goraýjylarynyň güni münasibetli tüýsürekden utlaýan. Bu bayram edid watanymyzyň mukaddes garaşlygyny, öz ygtyýarlygyny, şäk bituglygyny, konstitusiýon guruluşyny, döwlet şerketimiziň miýdemezligini goraýan. Ýurdumyzyň howpsuzlygyny, jemgyýetçilik asudalygyny, milli kanunçylygymyzy hemde hukuk tertibini üpçün edýän, harby hukuk goraýjy idaralarynyň harby gullukçylaryna we işgärlerine bildirilýän uly önemi, belen sarpany, hemde olar hakyna edilýän şuňur aladany giňden dawarlanyrýar. Garaşly Türkmenistanyň merdany gerçekleri. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne edi diýarymyzda deňsiz täsir üstünlükler gazanly we giň erimli özgörtmeler amala aşyryldy. Ýurdumyzyň döwletlik binýadynyň berkemegine, ykdysady kuwatynyň hasam artmagyna, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň mundan beýlegem ýokurlanmagyny gönükdirilen biýmeşer işler durmuşy geçirildi. Şeýle tutumly işler dawarlandyrmak, ýurdumyzyň oýlanşykly işleri we daşary siýasatyny giňden wagt etmek hemde dünýä ýaymak, ýaş nesli watançylyk we beýik zamanamyzda buýsanç ruhuny terbiýelemek maksady bilen 2022-nji ýyly halkyň arkadaly zamana siwatlanyrdyk. Bu şygardy Mehriban halkymyzyň ýurdumyzda durmuşy geçirilýän ýylt bähbitli, umumy adamzat ähmiýetli tagalary, durmuş ykdysady, medeni insanperwer, ilim bilim ulgamlaryna ýetilýän belen sepkitleri, bagtyar zamanamyzda we rowançlyklarymyzda bolan çäksiz buýsançy jemlenendir. Merdany watan goraýjylary. Türkmenistanyň garaşlygynyň şany 30 ýyllyk bayram münasibetli geçirilen dawarly harby ýörüş, milli goşunymyzyň gorunmak ukybynyň we söwürşen kuwatynyň ýokurdygyny ýene bir gerek dünýä äşkar etdi. Siz geljekde de watany goramak borjuny ähli zatdan belen saýyp, harby ilimyň we synwatyň ýurdumyzda we daşary ýurtlarda toplanan tejribesini izgiderli özleşdirmelisiniz.
watan söýjürüň, harwy katamawy, harwy borjy wöpalyňy, hemde ak ýürekliňiz bilen ul adavraya, belent mertebe münasip bolmalsyňyz. Edil watanymyzyň edermen ogullary. Dünýäniň iň howpsuz ýurtlarynyň biri hataplanýan edil watanymyzyň harwy howpsuzlygyny we çäkleriniň bütewligini üçin etmeň harwy syýasy, harwy ykdysady we harwy strategik esatlaryny kesitleýän, hemde döwletimiziň parahatçylyk söýji daşary syýasaty bilen uğurdaş bolan harwy doktrinamyzyň ýolgularyny, maksatlaryny gyşarsyz berje etmek siziň her biriňiz üçin belent borç bolmalydyr. Watanymyzyň mukaddes garaşlygyny, hemişelik bitaraplyk hukuk ýagdaýyny, konstitusiýon guruluşyny, asarlardan göz başalyan milli gymmatlyklarymy goramagy, hemde jemgiýetimizde hukuk tertibini pugtlandyrmagy, kanunçylygy hasam berkitmegi hemişe baş maksat hasaplamasyňyz. Geçmişde öçmejek ýyzgallaryň parasatly pederlerimizin mertlik mektebini we harwy synawatyny münasip dowam etdirmelisiňiz. Döwrwap, harwy tehnikaları we enjamlary erketmek başarnygyny bir kemsiz el alyp, ýurdumyzyň bedewatly ösüşlerini sallamly goşunt goşmalsyňyz. Ata-babalarymyzyň adalatlyk, parasatlyk, sabırlyk, mertlik, edermenlik, watan söýjülük ýaly belent käsitlerini hemişe hemra edilmelisiňiz. Siziň Türkmenistanyň garaşlygyny, dünýä bileşigi tarapyndan iki gedek iqrar edilen hemişelik bitaraplyk hukuk ýagdaýyny, milli gymmatlyklarymy gorumak, jemgyýetde asudaly we agzybirligi üçin etmek ýaly belent hemde jogapýarly borçlary wöpaly boljakdyňyzy. Gerek bolsa, bu mukaddeslikler üçin şyryn janyňyzdan gaýgyrmajakdyňyzy berk inanýan. Watanymyzyň wöpaly ogullary. Mukaddes garaşlygymyzy kazananymyzdan 3 ay soň döredülen Türkmenistanyň ýaraly güýçlerini halkyň arkadaly zamanasy ýylyny 30 ýyl bolýar. Milli goşunumyz kämil söwürçüň ýaraglar, harwy tehnikalar, sanly ulgamyň mümkinçilikleri bilen ýezgiderilip çyndylyar. Döwrwap ýaşaýy jaýlar gurulyp ulanma berilýär. 2021-nji ýylyň awgust aýynda Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň harwy deňiz güýçleriniň hemde döwlet şerket gullugynyň täze binalar we deskalar toplamynyň açylyp ulanma berilmegi ýurt gorowçylaryna goýulýan sarpany hasam berendi götürdi. Ýurdumyzyň harwy hukuk gorajdadarlarynyň maddi enjamlaryň binýadyny hasam döwrwaplaşdyrmak, watan gorowçylarynyň gulluk etmek we din jalmak üçin häzirki zaman şertleri döretmek halkyň arkadaly zamanasy ýylynyda döwlet syýasatynyň we amala aşyrylýan harwy özgertmelerimiziň ileri tutulýan uğurlarynyň bir bolmagyny alar. Hormatly watan gorowçylary, sizi watan gorowçylarynyň güni bilen ýene-de bir gedek tüýsürekden gutlaýan. Siziň ähliňizde berk jan saglyk, uzak ömür, eksilmez bagyt, abadan we bagtyar durmuş, mukaddes we jogapkärlik gullugyňyzda hemde işiňizde ul üstünlikler we rowançlyklar ardy edýän. Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň belent serkerde başlaý. Gurbanguly Berdimuhammedow. Ýa-da hormat prezidentimiň adyna gelen gutlawalar bilen tanış edýäs. Ilkinji tanıştyrjak gutlawymyzy şeýle diýilýär. Onuň alhyzreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow täze il bayram bilen gutlaýan Milo Djukanović, Çernogoriýa Respublikasynyň prezidenti. Bu toda şeýle diýilýär. Onuň alhyzreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow 2022-nji ýylda bagtyarlyk we abadançylyk bardaky iň gowy arzuwlaryny beýan edýän Karl 16-njy Gustav, Şweýçarnyň padşahy. Şuň paýtagtymyzda hormatly prezidentimiň başlangyjy boýunça Türkmen topragy dünýä ýaňsalan medeni gymmatlyklaryň ojagatly halkara ilmi amal maksat öz işine başlady. Sewda Senat idarasynyň binasyna geçirilen forumyň açylyş dawrasyna we umum mejlisine hökümet agdalary, Milli Geňeşiň halk maksadynyň we mejlisiniň, ministrlikleriň we podoklyň dolanýan idaralarynyň, jemgyýetçilik guramalarynyň we ilim bilim ulgamynyň ýolbaşlary hemde wekilleri, alimler, talip ýaşlar gatnaşdylar. Maksadyň işine sanly ulgam arkaly Halkara Türkmen Alawaýetler Assosiasiýasynyň daşary ýurtda agdalary gatnaşdylar.
Forumun açılış dawarsynyň öň sirasynda milli taryhy medeni mirasymyzy, arkeologik tapynlary hemde tazy guýruk, ityatak, gujuk, ýyzy gadymy göýler başlanan video şekiller görkezildi. Sewda Senat idarasynyň sergiler zalyna Amal Haşamtyň oturunyň sergisi ýagnandyrly. Paýtatymyň we ýurdumyzyň sewitleriniň etnografik ekspozisiýalary dürli dörejilik mekdepleriniň çeperçilik ugruny aýdynlygy bilen açyp görkezdi. Sergide kuýdagerçilik synawatynyň nusgalary, kilimler, haly we haly önümleri, vergerçilik şaýsepler görkezildi. Döwlet başçylarynyň kitaplaryna sergide aýratyn orun bölünip berildi. Ýöretim meýdançalarynda türkmen alwaýtlarynyň iň gowlaryny görmek bolýar. Alwaýlaryň görkezilişi çykyşlary dawara aýratyn öwüşgün şaýdy. Olar öwtürgenleriniň gulluk buýruklaryny ýerine ýetirmekde ajaýyp taýýarlyklaryny görkezdiler. Görkezilýän gymmatlyklar hormatly prezidentimiň ýazan kitaplaryny hemde täze çapdan çykan türkmen alawaý diýen kitabyny, çeper beýan edilen durly görnüşli surat eserlerini, heykeltaraşlyk önümlerini, kümüş şaýsep bedeglerini we enşemi beýlekler özüne jemleýär. Bu sergi adamzadyň gymmatly durmuş tejribesiniň, pähim paýhas käniň önüm bolan milli baýlyklarymyza hat şuň aralaşmagy mümkinçilik berýän öýl bolsa syýasatlar. Gadimetden şu güne yetirilen milli kımmatlıklarımızın esasındaki durmuşun wajip ýolgularının öz bolşy beýan özüne jemleýän bu sergi türkmen alawaý hakkyndaky düýpli pikirleriň paýhas ýaýlasyny seýletmäge çağırýar. Hormat prezidentimiň belleşi ýaly taryhy tejribe, diýip sular ötüş we hereket üçin ygtybarly daýanç, güýç kuwatyň we özüňi ynamyň çeşmeti bolup hyzmat edýär. Türkmen alawaý asyrlaryň jümmüşinden göz başalayan ahaltyky bedewi haly ýa-da gawun ýaly milli kymmatlyklar bilen bir hatarda durýar. Olar türkmenleriň sağlaşyk, gözellik, maddi we ruh kymmatlykları bardak düşünjelerini we garaýşlaryny beýan edýän. Şuň manly keşipleri urulyp, halk medeniýetiniň möhüm bölegini emele getirýär. Milli bayramyň döredilmegi içinatlyk synawatynyň ösürmegini, tokumçylyk işleriniň gowlandyrylygyny, bu urda hünärmenleriň täze nesliniň kemaly getirilmegine gönükdirlenler. Milli liderimiň belleşi ýaly alawaý biziň milli buýsanjymyz, alawaý biziň watanymyzyň baýlygy, ol biziň ata-babalarymyzyň döredilýän milli kymmatlygy, onu gorap saklamak, ähli ajaýyplygy bilen geljek nesillerimize ýetirmek biziň borjumyzdyr. Häzirki döwürde bu keşipler özüniň ähmiýetini birjikde ýitirmän gaýtam hasy şuň many mazmuny bolýar. Çünki olar özüni adamlaryň köp nesilleriniň buýsanç duýgularyny, olaryň asly zähmet üçin ata-babalarymyza hoşallyklaryny jemledi. Hormatly prezidentimiň türkmenleriň milli kymmatlyklaryny giňden wagt etmek boýunça makfada okuluny we tutan ýerli işleri, olaryň tutuş dünýäde ileridilmegine we ösmegine ýardym edýär. Ahaltyky bedewlerimiz, sarjy goýullarymyz ýaly dünýä kymmatlyklarynyň baý hazynasyna ýerýän türkmen alawaýlaryna buýsanmak hakkydyr. Halkymyz öý ojugynyň mal mülküniň goraglygyny öz hemdem bolan alawaýyna ananyp, köňül rahatlygyny onuň bilen paýlaşýar. Sagdylyk we ruh bilenlik gölgeleriniň alamatlarynyň ruh göz başynda türkmen alawaý bardyr. Sergi dawratnyjlarda ýakynly täsirler galdyryp, olaryň ruhy dünýäsini baýlaşdyrdy we şöhratly pederlerimiziň dörden milli kymmatlyklaryny bolan buýsanjyny artdyrdy. Ilma malumatlaryň umumy mejlisi milli ýetişnäsliň tejribesini ösürmek hemde wagt etmek, türkmen alawaýyny terbiýelemek we köpeltmek aýratynlyklary, alawaýyň gadymlygyny suwd edýän arkeolog tapyndyr, haly we haly önümleriniň nagyşlary we göýleri ýaly meselelere bagyşlandy. Çykyş edilen beýleşýäli şeýle halkara çäreler ýetişnäslik ulgamyny hünärmenler jemlemek bilen çäklenmär. Eýsem medeni ansanperwer ulgamda ýurtlaň we halklaň arasyna özara gatnaşyklary giňeltmäge de ýardym berýär. Milli taryhy medeni mirasymyzy gorap saklamak we dünýäde wagt etmek arkada prezidentimiň ýygyderli durmuşa geçirýän döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biri diňikdarly. Türkmen alawaýlarynyň seçkiçiligini ösürmek we köpeltmek bu babatda alınıp barylan giňerimli işleň möhüm uğur boldy. Daşary ýurtly gatnaşyjylaryň çykyşlaryna dünýäň medeni gymmatlyklaryna üns çekildi. Olarda türkmen topragynyň gadymy sivilizasiýalaryň we dünýä ähmiýetli medeni gymmatlyklaryň ojagy diňikdarly. Beýlenilýär türkmen halky müňýyllyklaryň dowamyna adamzadyň ruhy medeni ösüşine sallamly goşun toşup gelýär. Daşary ýurtly itşinaslar milli liderimiň başlangyjy boýunça edara binasy Aşgabatda bolan türkmen alawaýetlери halkara assosiasiýasynyň döredilmeginiň ähmiýetli waka bolanyny notadlar. Döwlet başçylygynyň türkmen alawaý kitaby halkymyzyň durmuşyna we ykbaryna alawaýyň eýleýän ähmiýetli orny barada gurrun berýär. Kitap okuýjylary adamyň we etiň arasyna gatnaşyklara has çuňur düşünmäge, etleň bu tohumny terbiýelemäge we ýydak etmäge aýratynlyklar bilen tanışmaga mümkinçilik berýär. Bu ajaýyp eser özüni alawaý tohumynyň gelip çykyşy, kemaly gelişi baradaky taryhy, arxiw maglumatlary, şeýle hem köp ýyllyk ilmi barlyk işleriniň maglumatlaryny özüne jemleýär.
Türkmen Döwlet Medeniyet Institutuna geçirilen arheologiya madda däl meden miras we haly sunugaty. Umum adamzat medeniyetiniň baýlygy atly birinji bölümçäň işiniň dowamyna gatnaşyjylar ahal tekatlary we alabaýetleri hemde dowtar bilen baglanyşykly asyrlyň dowamyna baý tejribe toplan milli sunugatymyz barada aýtdylar. Häzirki wagtda Türkmenistan tarapyndan UNESCO-da bedewler seýitlemek sunugatyny hemde alabaýetlerini köpeltmek milli däplerini adamzadyň madda däl meden mirasynyň sanyna girmek barada teklip öňe sürilýär. Merdany Türkmen alabaýy keremli tebigatyň ajaýyp peşkeşatly 2-nji bölümçe Halkara Türkmen Alabaýetleri Assosiasiýasynyň binasyna geçirildi. Bu ýerde güýç kuwwatyň we hoşmeýilli ruh güýjüň ýeňşe bolan çäksiz erkin nişany bolan alabaýyň weparlygyna edermenligine bagşlanan çykyşlar dinlenildi. Belenilşäli edermen alabaýy watanymyzyň düýpli özgörtmeler we ösüş ýolunyň belen tepitlerine ýetmekde dörejilik kuwwatynyň jany keşfine urildi. Arkada prezidentimizin ýadogsuz aladat netijesinde asyrlyň jümmüşine uzayan milli etşinaslyk däplerimiz häzirki günde şöhratlanyp täze ösüşe eýe boldy. Maslahatda çykyş edenler gahrman arkadamyzyň saýasynda milli gymmatlyklarymiza goýulýan hormat sarpanyň uludygyny, Türkmen alabaýyny hemde taýsyny ýetişdirmegiň taryhy hemde milli tejribeleriniň giň ýerimledigini, Türkmen alabaýynyň weparlygyň milli nüfusyna öwrilendigini uly buýsanç bilen bellediler. Türkmen alabaýynyň taryhy ýerleriniň dünýäde nepis sungat diýilip ikrar edilen halyň, eli işleriniň mazmunyny siňip, biziň döwrümizde ýetenligi aýratyn buýsançlylar. Munyň özü Türkmen alabaýynyň ruhy dünýämizde, milli nagş sungatymyzda mertebeli orun tutýanlygyny aýdyn suwd edýär. Halkara alma malumatlaryna gatnaşan alimlaryň çykyşlaryna beýan edilen alma täzelikleri Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, alim we medeniýet meseleleri boýunça ýürütüleşdirilen guramasy bolan UNESCO-nyň adamzadyň madda däl meden mirasynyň sanyna girtilmegi, gözüňde tutulýan alabaý tohum itlerini terbiýelemegiň köpeltmegiň milli aýratynlyklary hödürnamanyň maglumatlar toplumynyň üstüni ýetirer. Bu halkara alma malumatlaryna gatnaşyjylar häzirki döwürde halkymyzyň milli gymmatlyklaryny gorap saklamak, ösürmek we dünýä ýaýma uğruna döredýän ähli şertleri üçin arkada prezidentimize alkyşlaryny tüý sürekden beýan etdiler. Ertir maslahat mawtumuladynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetinde Türkmen halkynyň milli muzeýine hemde Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezinde öz işini dowam eder. Bu ýerde geçmişden janly ýadygar merdany Türkmen alabaýlary, haly we amal haşam sunugatyny Türkmen alabaýynyň çeper wasbatly bölümleri geçiriler. Gahrman arkadamyzyň Türkmen halkynyň milli gymmatlyklaryny öwrenmekde alham çeşmämiz hemde gollanmamyz bolan köp sanly ajaýyp eserlerini aýratyn bölüm bagşlanar. Halkara forum öz işini dowam edýär. Täze deskalaryň we binalaryň ulanmaga berilmegi ýurdumyzyň ähli uwullardaky ösüşleriniň öz bolşy suwutnamasdyr. İçeri işler ministrliginiň institutyna geçirilen dawara täze binalaryň açylma bilen maglup boldy. Täze binalaryň ulanmaga berilmegi watan gorowçylarynyň bayramynyň şäherlerini otgoşýar. Ýokary ruh holentligi betlenen dawarada Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň aýdymsa toparynyň ýerine ýetirmeginde hormatly prezidentimiziň sözlerine döredilen "Jan watanym Türkmenistan" atly aýdym ýanglandy. Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň institutynyň çägini gurulyp ulanmaga berilen avtodrolgoly talipler üçin ýatakhanalaryň binalar toplumynyň açylyş dawarasy geljekki ýurt gorowçylary bolan talipleň şatlygyny goşulandyrdy. Çykyş edenler geljekde jemgyýetçilik tertibiniň berja edilmegine, raýatlaryň hukuklarynyň we adatlyklarynyň ygtybarly gorulmagyna goşun goşjak. İçeri işler ministrliginiň institutynyň talipleriniň ýaşaýyş durmuş şertlerini hasy gowlandyrmak, dörejilikli bilim hemde münasip din jalmaklaryny üpçün etmek üçin ähli derur şertlerini döredilýändigini buýsanç bilen bellediler. Watanymyzyň güýç guwwaty,
adabry, beýik geljek bolan ýaşlarymyzy watançylyk ruhuna terbiyelemek, olaň hukuk we durmuş goraglylygyny üpçün etmek, ýaşlaryň arasynda ruhy ahlak we medeni gymmatlyklaryny, milli däp desurlarymyzy ýaýwanlandyrmak ýaly mühim ähmetli işler giňerimde alınıp barlýar. Şol maksatlardan uğralyp, talip ýaşlary okumaga, ilim bilim almaga, sport bilen meşgullanmaga, din jalmaga, gahrman arkadagymy tarapyndan ähli şertler döredilýär. Dabara gatnaşan mehmanlar talipler üçin ýatakanatynyň içinde döredilen şertler bilen tanışdylar. Talipler ýatakanaty 3 gatly 2 bölek binadan ibarat bolup, olaň biri 500 orunluk, beýlekdi 750 orunlukdur. Talipler ýatakanatynyň birinji gatynda 640 orunluk döwrwap talipler naharkanatynyň girýäni aýratyn bellerliklidir. Bu ýerde taýarlanýan tagamlaryň hil derejesine möhüm ähmiýet berilýär. Tagam taýarlamakda arkadagy prezidentimizin tagalaty bilen neşir edilen Bereketli Türkmen Saçagatly kitap zerur gollanma bolup durýar. Talipler ýatakanatynyň galkynç otoglary, terkerdeler üçin niýetlenen otoglar, dellekana, çaýhana, lukmançylyk otogy amatlykları we döwrwaplygy bilen tapawutlanýar. Iň täze enzamlar öňdewarjy sanly tehnologiýalary bilen üpçün edilen institutda içeri işler ministrliginiň düdüm bölekleri üçin ýokary derejeli hünärmenler taýarlanýar. Oku işlerini häzirki zaman ilimleri esasında işlem taýarlanan bilim bermeň täýärleri we usullary işeň peýdalanýar. Ulanmaga berilen avtodrolgoly talipler üçin ýatakanalyň binalar toplumy, hormatly prezidentimiz tarapyndan ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralarynyň maddi enzamlaryň binýadynyň puhtalandyrylmagyna, iň täze tehnik serişdeler giňden ornaşdyrmaň hasabyna bu idaralaryň işleriniň netijeligini ýokarlandyrmagy berilýän ägirt uly insiň netijesidir. Institutun binalar toplumynyň tehnik taýdan enzamlaşdyrylşy, olarda hukuk goraýjy idaralar üçin ýokary hünärli harby gullukçylar taýarlamak hemde okutmaň ähli ugurlaryna häzirki zamanyň öten tejribetini sanly ulgam ornaşdyrmak boýunça alınıp barlaýan işleň ýokary okuw mektebiniň zerur bolan enzamlar bilen üçinçilik derejesiniň şuň ýaly ugurdaş okuw mekdeplerine bildirilýän ähli talaplaryna laýyk gelýän we gowanlarjydyr. Şeýle de häzirki zaman tehnikalarynyň we döwrwap enzamlarynyň bolmagy, olaň netijeli peýdalanmagy, içeri işler ministrligi üçin ýokary derejeli hünärmenler taýýarlamakda möhüm şert bolup durýar. Dawaralary gatnaşçylar geljekde asudalygyň goragçylar üçin ýygydarly alady diýen olaň döwrwap bilim almaklary, göwnüzay din jalma uğruna ähli tagalalar gaýgyrmaýan, gahrman arkadagymyza alkyş sözlerini aýtdylar. Täze binanyň agşamky görnüşleri ajaýyp sağlaşgy emele getirmek bilen göwnleri heýzany getirýär. Oğudonluğu fiýlemek paýtagtymyzyň gözelligine öz bolşy siýasatdyr. Ajaýyp görnüşler biziň her bir günümizden bedegidir. Watan goragçylarynyň güni münasibetli Türkmenistanyň Goranmak ministrliginiň düdüminde harby gullukçylar üçin täze binalar we desgalar toplumy ulanmaga berildi. Bu şanly waka halkyň arkadagly zamanasy ýylynda hormatly bilen terkerdawaşymyzyň asly başlangyçlary bilen şöhratlanýan watanymyzyň ýaragly güýçleriniň maddi enzamlaryň binýadynyň barha kämilleşdirilýändiginiň, harby gullukçylaryň ýaşaýyş durmuş şertleriniň barha gowlandyrylýandygynyň aýdyň subutnamasydyr. Täze binalar we desgalar toplumynyň açylyş dabarasy aýdym sağly çykyşlary bilen utgaşdy. Çıkış edenler Türkmenistanyň Goranmak ministrliginiň düdüminde şeýle ajaýyp mümkinçilikler bilen üpçün edilen döwrwap binalar we desgalar toplumynyň ulanmagy berilendigi üçin hormatly bilen terkerdawaşymyza tüý sürekden sag bolsun aýtdylar. Binalar we desgalar toplumynyň açylyş dabarasynda tapawutlanan guruluşçylary we öňdewarjy işgärlere hormatly bilen terkerdawaşymyzyň adyndan ýadygarlyk sowgatlar gowşurly. Soňra dabara gatnaşçylar binalar toplumynyň enzamlaşdyrylşy bilen tanışdylar. Täze binalar we desgalar toplumy harby gullukçylygyň mukaddes borçlaryny bir kemsiz ýerine ýetirmekler üçin ähli zerur şertler bilen üpçün edilenler. Täze binalar we desgalar toplumynyň ulanmagy berilmegi watan goragçylarynyň güni münasibetli harby gullukçylar üçin ajaýyp sowgat boldy. Watan goragçylary döredilen şeýle ajaýyp mümkinçilikler üçin hormatly bilen terkerdawaşymyza tüý sürekden alkyş we hoşallyk sözlerini aýtdylar. Häzirki günlerde geçirilýän maslahatlara dawarly şäherler işin häsiýeti bitsinýär. Olarda halkyň arkadaly zamanasy ýylynyň hormat prezidentimiziň öňden görjülükli siýasaty netijesinde uly üstünlikler wetsenjekdigini talýar. Paýtagtymyzdaky jemgyçilik guramalarynyň merkezinde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahaty, Mejlisi, Bilim, Sport we Ýaşlar Siýasaty ministrlikleri, Demokratik Partiýanyň we ýurdumyzyň jemgyçilik guramalary tarapyndan Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň halkara habar berişleri işlerini beren interwýulary, Merkezi Aziýanyň döwlet başdanlarynyň konsultasiw duşugy hemde ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň 15-nji sammidatly siýasy kitaplaryň neşir edilmegi münasibetli maslahat geçirildi.
Şeýle maslahatlar Agrar Partiyanyň merkezi geňeşi, Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluşyk, Döwlet Mehmet Azadadyň naky milli dünýä dilleri, Türkmen Döwlet Bedenteri we Sport institutlaryna da geçirildi. Watan goragçylarynyň güni münasibetli paýtagtymyzdaky jemgyýetçilik guramalarynyň merkezine Türkmenistanyň Döwlet Serket Gullugynyň Magtumlady naky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşi bilen bilelikde taýýarlamagyny Edermendir Ogulgyýdyň Jan Watanym Türkmenistan atly aýdym sally bayramçylyk duşu geçirildi. Şany film münasibetli Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň guramagyny geçirilen maslahatym işçen käteti etsendi. Watan söýji milli kymmatliklarymyz agrarly künermeleri ýetişdirmek bilen bagly gurrunlar çykyşlaryň esasyndydy. Şeýle maslahatlar Ahal, Balkan, Daşowut, Lewap we Mar vilayat prokuraturalary tarapyndan geçirildi. Ahal vilayat häkimliginiň kärdi şarklyşyklarynyň Ahal vilayat birleşmesiniň bilelikde geçirilen maslahaty arkadagy Bede Watly Watanym diýilip atlanyrly. Demokratik Partiyanyň Balkan vilayat Türkmenmaş Etrap Komitetiniň kärdi şarklyşyklarynyň Türkmenmaş Etrap we şäher birleşmeleriniň hemde Türkmenmaş Etrap prokuraturasynyň bilelikde geçirilen maslahaty şany sene bilen bagly boldy. Hormatly adamlar, nuwansa ýurdumyň vilayatlaryny bu paýtagtymyz Aşgabatda 26-njy ýanwarda saat 20-den 27-nji ýanwarda saat 20-nji boljak wagt barada Türkmenistanyň Howa maglumat gullugynyň berýän habary bilen tanışalım. Balkan vilayatyny ötkäp durýan bulut howa bolup ýağış ýagar. Demirad kulmatradan tildes kontu 9-14 metre ýetýän şemal üser. Howa gejesine 0-5 gradus çelmayl. Gündüzüne 11-16 gradus. Kenarak taraplaryna bolsa 5-10 gradus mayl bolar. Ahal vilayatyny ötkäp durýan bulut howa bolup günüň ikinji ýarymyna az kem ýağış ýagar. Günorta gün ordan tildes kontu 9-14 metre ýetýän şemal üser. Howa gejesine 2 gradus sowukdan 3 gradus çelmayl. Gündüzüne 9-14 gradus, günorta günleri taraplarına olsa 17 gradus çelmayl bolar. Mar vilayatyny ötkäp durýan bulut howa bolup bunyň ahyryna az kem ýağış ýagar. Günorta günlerden tildes kontu 10-14 metre ýetýän şemal üser. Howa gejesine 2 gradus sowukdan 3 gradus çelmayl, gündüzüne 12-17 gradus mayl bolar. Lewap vilayatyny ötkäp durýan bulut howa bolup günorta günlerden tildes kontu 10-14 metre ýetýän şemal üser. Howa gejesine 3 gradus sowukdan 2 gradus çelmayl, gündüzüne 10-15 gradus mayl bolar. Daşowut vilayatyny ötkäp durýan bulut howa bolup günlerden tildes kontu 8-13 metre ýetýän şemal üser. Howa gejesine 2-7 gradus sowuk, gündüzüne bolsa 0-5 gradus çelmayl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ötkäp durýan bulut howa bolup bunyň ahyryna az kem ýağış ýagar. Günorta günlerden tildes kontu 9-11 metre ýetýän şemal üser. Howa gejesine 1 gradus sowukdan 1 gradus çelmayl, gündüzüne 12-14 gradus mayl bolar. Ýurdumyz boýunça ýanwar aýynyň 20-sine magnit hadisasynyň gowşok täsirli saklanmagy araşdyrýar. Edil watandaşlar, gaş basyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň üýtgäp durýanyny nazar alyp, basylyň aýratynlyklaryna laýyklykda gelmegi, şerdeki ýadyrky wagtda howada tozan bölejikleriniň kadydan 4 götürüm artmagy bu howanyň akymynyň üýtgemi bilen baglanşykly, howa şertleriniň adamyň bedeni ýetirip biläjek oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakda maksat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçaý berja etmek, eller arasy saklamak zerurdur. Mehriban illeşler bulary berja etseňiz, ýylyň islenip basyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunuň bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batýarlyk döwrüni aty watanymy Türkmenistan ýakly wagtlarda düşürýär. Ýakly düşüň özüni bolsa halkyň bähbidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şundur. Hoş sağlyň ederler.